Assalamu alaykum. Uzoqdaki yaqinimın uzoqdaki we yaqinaki tomaşaçylary. Bir näçe ýyldan bäri siziň uzoqdaki yaqinlaryňyzdan gyzgyn salamly sözlerini, arzuwlaryny, sowgatlaryny siziň döwletli ojagyňyza gowşurýan uzoqdaki yaqinim bugün ýene-de efirde. Biz bugün Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýjysy Aradwa ýagamyzyň döwletli ojagyna tarap ýoly düşýär. Bugün Aradwa ýagamyzyň ýaňyl gelnejemediň döwletli agzybir maşgalasyna ýaňyl gelnejemed ödüniň 64 ýaşynyň toyunu toylaýar. Ýaňyl gelnejäni şu fursatda biz topurmadyň adyndan aýratynam ýaňyl gelnejemediň Russiýa Federasiýasyndaky Mehriban Ferdenli gyzy Oğul Gödeliň adyndan tüý sürekden mehirli gutdaýar. Onda mehriban adamlar ol ýagydynyň mehriban käbesine ýorlar. Ajaýyp arzuwlary, sowgatlary bilen dowam edýär. Salam, eje-däde gowmuşyňyz gorgunak diýýärsiňiz. Eje doglaňyň gutly bolsun, uzak ýaşa Allahan we can saglygy bilen awray döwlet yrskaly bersin. Biziň aramyzda uzak ýaşap oturmak nesip etsin Allahan. Agtyk, çoğuluk, ýoğuluk hemmesiniň ortasynda oturmak nesip etsin. Doglaňyň gutly bolsun. Gül oynap ýaşa, hiç haçan güler ýüzüň solmasyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Kimiň adyndan gelenini bilseňiz tartyp berjek. Tintaram. Ömrüňiz uzak bolsun. Moskwadan gyzyň oğlan adyndan mutlak edin. El sarp etme. El sarpayna hawa, el sarpay. Ne biletse oğlan adyndan. Koýuň emek etsin. Ne de sowgat oğlan. Koýuň emek etsin. Olgadan gyzym, tawar, sowgatlaryna. Eneň ýaşy budyň bolgay. Görewliň ýaşyny görgay. Aly beçikde ýaşary. Olgadan gyzym sağ bolun. Uzak ýaşa hilanyňda. Köp sağ bol. Ağamlan taçağım ise toyu yadılgay Allah'tan geldeceğim ýaşy udyn bolgay, olaňam sowgatynyň ýeri köp bolgay, olam uzak ýaşagay, işlerini ötdürlük, oğul gödeliňem. Janyňyz sağ bolgy hemise, gutlanyňyz da sağ bolun. Geldeceğim ýaşy hemise udyn bolgay, hemise şeýit oturaly. Şu ýaşy udyn bolsun, görewliň ýaşyny berdin. Elmedama taçaklaň toyu ýadyldyn. Artık çoğuluk görüp oturun görmek nesip ettin. Elmedama şeýdip oturup hemme adam ýetdir ettin. Ýaňlygyň şu ýaşyňa bilmezin görjän gowluk bolsun elmedama artık çoğuluk bilen gowanyp hemişe taçaklanyp toý ýadylsyn. Tügeleme gyýdyňyň sowgatym nesip etsin. Toýa giň howrly bolsun sowgatlaň. Ýaşyňa bilmezin görjän gowluk bolsun. Sag bolun. Gelse uzak ýaşa. Ejemjan ýaşyňyz bilmezin sowgatlaň gutly bolsun. Görewliň ýaşyny bersin. Ejemjan ýaşyň udyn bolsun, janyň sag bolsun. Agtyk çoğuluklar arasynda şeýle oturmak mesir etsin hemmemiz dedi. Uzak ýaşa! Uzak ýaşa! Ýene ýaşyň udyn bolsun, janyň sag bolsun. Agtyklar arasynda mesir ýaşy. Daýdamjan ýaşyň udyn bolsun. Görewliň ýaşyny bersin. Daýdamjan ýaşyň udyn bolsun, görewliň ýaşyny bersin, ömrüň uzak bolsun. Eje ýaşyň udyn bolsun, görjän gowluk bolsun. Sağ bolun, uzak ýaşa. Tamam, boli. Sowgatym ba? Boli.
yaşa. Çok olsun. Doğrulardan şey oturup Başkalam, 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 başkalam.